Salam hormatly tomaşaçylar. Saylanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany siziň bilen. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji maýyna aksanyna. Owan sany türkmen lukmanlary ansanperwer kömek hökmüne işe başladylar. Türkiýe wizalary, saglyk wizasy üçin zerur resmi namalaryň sany 100 saat nakar bişirip rekord goýdy. Milan derbisi Inter 13 ýyldan soňra finala çykdy ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlary giňişlerini geçelim. Owan sany türkmen lukmanlary ansanperwer kömek hökmüne işe başladylar. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň buyrugy esasyna 2023-nji ýylyň 17-nji maýyna 3 tane türkmen lukmanlary owan denalaryna hemde çağalaryna bejeriş we maslahat beriş ýardamlaryny bermek üçin owan sanyň Hırat vilayetiniň Turgunly şäherçetindäki 2016-njy ýyla Türkmenistan tarapyndan ansanperwer kömek hökmüne gurulup berilen 20 ornuk çağa dowrulýan öýüne geldiler. Turgunly şäherçetiniň lukmanlary owan tarap gyzygyny garşarly. Olar çağa dowrulýan öýünde owan denalaryň we çağalaryň saglygyny bejermekde. Öz ýardamlaryny we maslahatlaryny berip işe başladylar. Lukmanlaryň sapary şu ýylyň maý aýynyň ahyrına çenli dowam eder. Mälim bolşýaly şu ýylyň 3-nji maýyna bu çağa dowrulýan öýünde Türkmenistanyň owan sanaky baş konsullugy tarapyndan düýpli awatlaýyş işleriniň geçirilmegi münasibetli ansanperwer çärefi geçirildi. Onuň dowamyna ansanperwer kömek hökmüne saglyk öýüne zerur bolan derman we lukmançylyk tereşdeleri hem goşurly. Bellenşi ýaly Türkmenistan gadymdan gelýän hoşniýetli goňşuçylyk diýeplerine eýermek bilen owan san üçin ýeňil bolmadyk döwürde golluk bermek boýunça alyp barýan işlerini dowam etdi. Bu bolsa öz gedigine türkmen we owan halklarynyň arasyna däp bolan dostluk, doganlyk we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny ötdürmäge hyzmat etdi. Türkiýe wizalary saglyk wizasy üçin zerur resmi namalaryň sany Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe gitmek islese, wiza talap edilýändigini hasaba alyp, wiza üçin gerekli resmi namalaryň sanyny ýene-de okuwçylarymyzyň dikkatyna ýetirýäris. Gateway şereketiniň web saýtyna hakim maglumatlar hasaba alyp, size bir neçe wiza görnüşlerinden iň möhimi bolup durýan saglyk wizasy üçin gerekli maglumatlary ýetirýäris. Indiki habarlarymyzda bolsa, feudal wizasy, maşgala birleşigi wizasy, medeni seminar sport wizasy we beýleki wizalar boýunça gerekli maglumatlary aýratyn habar görnüşine size ýetiräris. Zerur bolan resmi namalaryň sany Türkiýe giren gününden başlap adanyň 6 aý möhleti bolan daşary ýurt pasporty, ýagny zagran pasporty, pasport nusgalary, içerki pasportyň 1, 3, 5, 9 we 32-nji sahypalary, Türkmenistanda ýaşaýan daşary ýurt raýatlary üçin Türkmenistanda ýaşamak üçin ruhsatnamasy. 2 tane biometrik surat 5-6 formatda, arkada ak fon bolmaly, adanyň soňky 6 aýyň içinde düşülen bolmaly. Türkiýe üçin siýahat we saglyk ähtiýaçlandyryşy, COVID-19 kepilnamasy. Bejerge almak üçin ýüz tutan adamyň ýurdunaky hasahanadan häzirki wagtda saglyk ýagdaýy barada ýazylan guwanama. Türkiýede bejerge aljak hasahanatyndan çakylyk we kabul ediş haty, bar bolsa tölek ýutansaty, ýaşaýyş jaýy görkezilmedik bolsa galynjak ýer görkezilmeli. Bar bolsa soňky 3 aýda bank hasaby barada hasabat, gol we möhürli bolmaly. Eger işleýän bolsa iş ýeriniň wezipesi, aýlyk haklary we iş möhleti görkezden ýazmaça gol we möhürli asal tasdiklama haty we türk dilinäki terjimeti. Ýüz tutucu işlemeýän halatyna kemaýetkär degişli türk diline terjime edilen jogapkärçiligi barada resmi nama we girdejisini görkezýän resmi nama bank hasabaty. Resmi namalary tawşyran kişi 18 ýaşdan keçe bolsa ejetinden hemde kakatyndan notarius tarapyndan tasdiklanan razylyk haty we türkçe terjimeti. Aýlyşan ýagdaýynda da eje kakanyň ikisinden hem notarius tarapyndan tasdiklanan razylyk haty alınmaly. Doğruş hakkındaky şahadatnama, öýlenen durmuşa çykan bolsa nikah şahadatnamasy, goşmaça resmi namalar bar bolsa Türkmenistanda ýaşaýyş jaý kepilnamasy, Türkiýeden ýaşaýyş jaý kepilnamasy, bank hasabaty, gutortuş şahadatnamasy, ulug ýarnamasy bar bolsa öňkü ýaşaýyş ruhsatnamasy, razylyk haty. Bellik, wiza Türkiýeden arzaňyz tasdiklanan soň berilip bilinir. Teljerme wagtynyň takminan 1 aý alýanyny ýadyňyzdan çykarmaň. Berilen resmi namalar täze möhletli we hemmesi dolu bolmaly. Türk wizasy üçin ýüz tutanmagy, tawşyrylan resmi nama ýetmezligi wiza prosedurasynyň ret edilmegine sebäp bolup biler. Türkiýanyň elçixanaty, konsullugy zerur bolsa arda berjiden goşmaça resmi namalar talap eder.
Ýokardaki resmi namalaryň tawşyrylmagy wiza çykjakdygyny kepillendirmeýär. Tölegiň ýylyna gaýtyrylmagy hiç hil ýagdaýda mümkinler. Ähli banklar we resmi namalar her bir adam üçin aýratyn taýýarlanmaly we tawşyrylmaly. Mahabat Türkiýe wiza üçin resmi namalaryň terjimetine makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgileri 863 78 96 73 96 48 55. Poçta salgysy Aşgabat şeheri Ankara köçesi A blok makul hyzmat ofis 401. 100 saat nahar bişirip rekord goýdy. Nigeriýaly aşpez Hilda Bassey Efyon Guinness'in rekordlar kitabyna adyny ýazardy. Ol bu awraýly kitaba girmek üçin 100 saat tagam taýýarlady. 27 ýaşyndaky aşpez Nigeriýanyň Lagos şäherinde ýaşaýar we ol 12-nji maýda nahar bişirmäge girişip 100 saat tagam taýýarlady we Guinness'in rekordlar kitabyna girdi. Ol uzak wagtlat nahar bişirmek rekorduny täzeledi. Munun odal bu urda rekord Hindistanly aşpez Lata Tondona değişlidi. Ol 2019-njy ýylda 87 saat 45 minut tagam taýýarlap rekord goýupdy. Hilda perşembe günü tagam taýýarlap başlap bu işini duşanbe gününe dowam etdirdi. Ol şu döwürde, ýani 100 saatda 55 tagamnama esatyna 100den gowrak nahar bişirdi. Milan derbisi Inter 10 ýyldan soňra finala çykdy. UEFA'nyň Çempionlar Ligasy ahirlap barýar. Ýewropanyň naýbaşy ýarşyna ýarym final duşuklarynyň jogap oýunlary geçirilýär. Şonuň ilkinjisinde ýani Milan derbisinde Italiýanyň Milan şäheriniň iki güýçlü topary Inter bilen Milan duşuşdy. İlkinji duşukda 2-0 hasabyna ýeňip öz meýdançasyna artykmaçlyk bilen çykan Inter topary jogap duşuny hem Italiýanyň çempionatyna hem esasy bäsleşi Milan toparyny 1-0 hasabyna ýeňdi. Ýeňiş gazanan toparyň ýeki täk goluny 74-nji minutda Lautaro Martins geçirdi. Şeýlelikde Inter topary 6-njy gezek Çempionlar Ligasyna finala çykmagy başardy. Ol Ýewropanyň öňdüwarjy ýarşyna 1962-nji ýylda 1965-nji hemde 2010-njy ýylda ýeňiş gazanyp ardalyk kubok gazandy. Ýagny Inter topary soňky gezek bu kuboky Jose Mourinho'nyň tälimçiligi eden döwründe 2010-njy ýylda gazanypdy. Çempionlar Ligasynyň finalyna iň köp gezek Real Madrid topary çykyp bu topar final duşuny 17 gezek oýnady. Munun başga da 11 gezekden Milan we Bavaria, 10 gezek Liverpool, 9 gezek Juventus we 8 gezek Barcelona topary finala çykmagy başaran futbol toparlarydyr. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew 70 ýaş toýu bilen gutlady. Ýewropa howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň prezidenti Margarita Sederfeld'in Aşgabada sapary, ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleri UNESCO-nyň asasirlenen mektepleriniň toruny girdiler. Qırğız Milli Universitetine Maltumulu Praga bagışlanyp çäre gurular ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtynyň okap bilersiňiz. Habarlarymyzyň ine kysana diýdarlaşýança hoşta bolun.